bilen hormatly prezidentimiz bütün dünýä saglyk güni münasibetli geçirilýän köpçülikliň velosipedli ýürüýüşe gatnaşmak üçin paýtagtymyzdaky velosiped binasynyň ýanyna geldi. Bu ýerde arkadagy gahrman serdarymyz mehirli garşylandy. Hormatly prezidentimiz bütün dünýä saglyk güni münasibetli geçirilýän köpçülikliň velosipedli ýürüýüşe badalgy berdi. Halkymyzyň awadan durmuşy barada hemme taraplaryň alady. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň başyna başlan we häzirki wagtda arkadagy gahrman serdarymyz tarapyndan ýygyderli durmuşa geçirilýän ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urudur. Şunda ýylatyň saglygyny goramaga, köpçüliklerin beden terbiyesi hagaldyş gereketiniň ösdürilmegine, sportyň dürli görnüşleri bilen ýygyderli meşgullanmagy wagt etmäge aýratyn ünserliýär. Gahrman arkadagymyzyň ýol başlygyny işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýylatyň saglygyny berketmek, insan ömrüniň dowamlylygyny uzaltmak, beden terbiyany we sporty ösdürmek, sagdyn durmuş ýerlerini ornaşdyrmak ornuna ýurdumyzda giňmeçli işler durmuşa geçirilýär. Şunun bilen baglanykda ýurdumyzda halkary standartlaryna laýyk gelýän saglyk goraýyş, bejer şypahany we sport düzümleriniň disgalary guruldy we gurulmagy dowam edýär. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna ýurdumyzyň sport gomyny durmuşa geçirilýän özgertmeleriň netijesinde döwrewap stadionlar, sport toplumlary we ugurdaş disgalar ýygyderli gurulyp ulanmagy berilýär. Ýurdumyzda bütün dünýä saglyk güni münasibetli köpçülikliň sport çäreleriniň, şol sanyna velosipedli ýürüýüşleriň ýygyderli geçirilmegi diňe bir jemgyýetde sagdyn durmuş ýerlerini berkitmek bilen çäklenmän eýdem Türkmenistanyň sportyň bu görnüşini ösdürmek boýunça halkary başlangyçlarynyň üstünlükli durmuşa geçirilýändigini we onuň halkary awraýynyň belendi göterilýänini görkezýär. Hormatly prezidentimiziň çeýle sport çärelerine gatnaşmagy bolsa, olaryň ähmetini hassa artdyrýar. Häzirki zaman halkary gatnaşyklaryna Türkmenistanyň sport diplomatiýasy döwletimiziň daşar siýasatynyň strategik ugurlarynyň birine urildi. Bu ugur sporty halkary derejesinde ösdürmek bilen bir katarda ýurtlaryň we halklaryň arasynda paragatçylyk süýjülükli we dost dogonlyk gatnaşyklaryny putrandyrmagy maksat edilýär. Iri halkary ýarşylaryny we köpçüliklerin sport çärelerini geçirmek başlangyçlaryny ýygyderli öňe sürmek bilen ýurdumyz sebitde we dünýäde durnuklygy saklamakda, sportyň diplomatik mümkinçiliklerini netijeli ulanýan döwlet hökümine karar edildi. Garaşdyr hemişelik bir tarap ýurdumyz milli hemde amuma adamzat behwitlerinin uralyp, halkary tagallarlary birleşdirmek boýunça çağırşlar bilen çykyş edýär. Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2018-nji ýylda bütün dünýä velosiped gününiň döredilmegi milli sport diplomatiýasynyň halkary derejesindäki esasy üstünlükleriniň biridir. Şeýlekem 2022-nji ýylda ýurdumyzyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan durnukly ösüşi kazanmak üçin köpçüliklerin velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulug ulgamlaryna girilmek atly kararnamanyň bir agızdan kabul edilenligini bellemek gerek. Milli sport dünýäýaty sport zamananyň balty dağlaryndan täze tawty arkadaly terdarma görülemesin arkadaly terdarma sporda bilen tarpabar Türkmen sportyna şöhret Tawun tele binalarına şöhret şanımın arkada Tawun beyik zamanına Türkmen
velosiped sportu durnukly ötüş maksatlaryna yetmekde mühim orna gelýär. Munyň özi Türkmenistanyň ýaşyl gün tertibini ilerletmek bilen bagly öňe sürýän başlangyçlary, hyzgutanyna howanyň üýtgemegine garşy göreşmek boýunça ählimumy tagallalar bilen sazlaşykly goşýar. Şunyň bilen baglylykda velosiped ýürüşleri ekologik diplomatiýasynyň we sportyň jewsendirji güýjüniň öz bolşly nusgasyny emele getirýär. Munyň özi sportyň diňe bir beden sagdynlygy däl, eýsem durnukly ötüş, ekologiýa howpsuzlygy we ählimumy paragatçylygy üçin mühim gural bolup durýanlygyny subut edýär. Ýurdumyzda geçirilýän ýarşlara daşary ýurtly mehmanlaryň hemde wekilleriň işen gatnaşmagy sport alkary paragatçylyk ýörelgesiniň aýdyň beýanydyr. Bu bolsa döwletleriň arasyndaky medeni ansanperwer hyzmatdaşlygyň täze mazmun bilen baýlaşmagyna ýardam edýär. Sportyň jemgyçilik durmuşyndaky orny barka artmak bilen ol täze neslin dünýä garaýşynyň kemale gelmegine uly täsir edýär. Velosipedde gedirenjetmek çağalaryň sagdyn ötüşine oňun täsir getirýär. Şeýle kemal çağalaryň durmuşa uýgunlaşmagyna ýardam edýär. Türkmenistanyň çağalaryň saglygyna berkitmek meselelerini mühim ähmiýet berilýär. Ruzanna döwlet gollawyna meýtäç ýaşyjyk raýatlarymyz uly üns alada bilen urşalýar. Ahryman arkadağımyň başlangyjy bilen düredilen Gurbanyň Berdimuhammedow adynaky howunarlygy meýtäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň bu wagtda giňerimli işleri alyp barýanlygy bellenmäge münasipdir. Bütün dünýä saglyk gününiň şeýle giňerimde bellenmegi ýurdumyzyň halkara sport giňişligine goşulmagynyň täze tapgyryna geçendigini görkezýär. Bir siýasat sportyň üstü bilen ananşmak dialogyny putrandyrmaga we medeniýetleriň arasynda ýylary düşünmegi berkitmäge gönükdirilýär. Velosipedli ýürüýüşiň geçýän ugrunny dörejilik toparlarynyň ýerine getirmeginde aýdym sazly çykyşlaryň ýaýwanlandyrylmagy, velosipedli ýürüýüşe gatnaşçylaryň bayramçyk ruhuny hassa dilinde götürdi. Ahryman arkadağymyzyň ýurdumyzda ekolog abadançylygy üpçün etmek boýunça asyrly başlangyçlarynyň häzirki wagtda arkadagly kahraman serdarymyzyň baştonlugyny üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde watanymyzyň tebigatyny we onuň gözelligini aýygyl saklamak, daş gorşawy, ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa gowlandyrmak döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Bütün dünýä saglyk güni münasibetli köpçülikliň velosipedli ýürüş şäheriň merkezi böleginde ruhyet köşküniň ýanyny tamamlandy. Hormatly prezidentimiz bu ýerde velosipedli ýürüýüşe gatnaşycılar gildenip, halk köpçüligini, aýratynda ýaşlary mundan meýlekde beden terbiýe, sport bilen iýilikderli meşgullygyna çekmek, jemgyýetde sagdyn durmuş ýörelgelerini berkitmek boýunça toplumlaryň işleri dowam etmegiň zerurdygyny belledi. Ministrler kabinetiniň agdalary hemde ýurdumyzyň harby we hukuk goruýjy idaralarynyň ýol başlary ýurdumyzda giňden bellenilýän bütün dünýä saglyk güni bilen hormatly prezidentimizi hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadağymdy tüý sürekden gutladylar. Hormatly prezidentimiz sport sagaldyş şäheresine gatnaşanlara bir jan saglyk üstünlük arzu edip himmeler bilen mehirli hoşlaşdy we birden ugrady.